Men durmalarıma taydam. Kapı toy näme? Öň görogly 40 gije günnizap toy edýärdiler, bilýärmi? Şu adam awa bir 4 gije günnizap toy edilýär, ýöne şol çykda edilýär da. Awa şükürler bolsun. Hakykatdan amir şeýle bir owdan eger bir toy zdaniýada toy etmeýänem bolsak, eýem toy zdaniýany öz öýümüze getirbilýär. Awa bir bella geçmeli. Şu wagt ana toy hyzmatlary var. Bir-birinden owadan, bir-birinden gözel. Awa bugünkü ajaýyp akşamda da özüniň nadan hyzmatlary bilen, şolar ýaly çäkli hyzmatlary bilen hyzmat edýän Çopon toy hyzmatlar merkezi sizin hyzmatyňyzda elbetde bilmeýänler bar bolsa, öňki şerbet toy hyzmatlar merkeziniň adyny neşi Çopon bolanlar, awa onuň ýatda geçýär. Has ruhlandyrlar daray bilýärmi? Şuň aýdymlaryny dinländen soň ýene-de bize maýtsak diýip, agam Ferhat diýdiňmi? Awa ýörete agam adyr aýtsak diýip, näme şanry diýýärni Ferhat? Ya hasen has gowaýdyp sen şular ilhamlandırdın ya da sen aýdyp bilmän, şundan menem gowaýdýan diýdirdin. Sen şulan haýsy bolup bilersiň dost? Oppa ne hukman idi bu. Hukman dedi. Awa kimin aýdymyny aýtsak bolýam? Kakao valezmi? Kakao. Yatan yer yatı. Neme? Yalan janra. Zat mı? Haýsy aýdymmy? Apaton başka badi diye. Ço? Apaton başka badi. Davay, payom, davay. Gidiyor. Gidiyor. Neme? Oğlanlar. Neme? Haýsy tonun? Öller bilýär. Ýöňe sen gruppa bilen sowup berenmiýär. Öller bilýär. Конечно. Payom apaton başka badi. Oğlum telacan. Oğlum gelecek elli. Ayağı düştün kapıyında toy olsun elbette ama toy olsun dine toy deyip katlaşalım. Ne rüçid etme ağam, ne rüçid etme. Toyçuluktur, geçer gider, çıkta jentereden oğa diyor. Devletçan esas çıkta jenterden ağa deyip böyle. Onu yürüte, adın näme diýdiň ağam sen? Serdar. Sen Ferdar mı? Daýy. Zaten. Daýy Ferdar. Yürüte kakao ewesfin aydımlaryny, gelen mihmanlary dargatma üçin aýdyp berýär. Dinleýän ýet halyň adamlar. Alandaý dinleyijilerim, men häzir Haýdy şähere uçup barýan, ony ilkinji bolup tetkirlerde ýadana, ol şäherden gelenimden soňra $50 pul sowadyny berýän. Onda näme hemmäňe üstünlik ardy berýän. Komşu! Hocam komşu! Yırtık komşu! Hocam komşu! Ananlıgın, vadalıgın, tuşunu aşkın, merdona kanyarını bir yansı torunca konuşan. Komşu! Hocam komşu! Yırtık komşu! Yırttı! Yırt! Nazar zamanım harap. Aza. Komşu! Hocam komşu! Yırtık komşu! Komşu! Ananlıgın, vadalıgın, tuşunu aşkın, merdona kanyarını bir yansı torunca konuşan. Komşu! Hocam komşu! Yırtık komşu! Hey, sağ ol Ali. Hoca.
Ne bakar zamanım hala. Senin biraz olsun. Konuşun. Hasan konuşun. Yırt konuşun. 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 Hasan konuşun. Yırt konuşun. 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 Hasan konuşun. Yırt konuşun. Ali Poleman, ayıp Poleman. Oppa, kanım takya, kumma takya. Ben dumma maşinini neye çevirecek neyse. Kargam öyle çıkardın ha, ayıp. Söz hapisinden koyuyordun. Nereden işte? Ne, çoğunlukla öyle oluyor, kaçıyor. Basit kalaka doğmadan ne? Она можно фотографировать? Ева, Ева! Это ужас, ужас. Вот тоже грибали. Что они прошли? Смотрите, куда залезли. Я это классно видела. Дети плачут. Прошли. Да, быстрый и Аня повоздерживает прям, прикалывается, как мой сын. Любит специально. Привет! Теперь ряд снова встали в ряд. Я Еву хоть голову подаю, я сфоткала, по-моему, Юля тоже попала. Я попала. Так, где он? Висит.